Essalowmaleýkim Türkmenistanlylar, Essalowmaleýkim dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat. Şu gün onunjy iýun 2021-nji ýyl. Şu günki çykyşym meň eziz adamlar Türkmenistanlylar syýasatdaky bolýan oýunlara, näme üçin syýasatçylar öz maksat myradyna ýetmek üçin her hili ýalan oýunlary, ýalan metodiklaryny ulanýarlar. Başlaýlyň ine. Düýn sanly arkaly kabinet ministriň söhbetleşi geçdi. Düýn guş kelle çykyp keýpi sapada bilemak ýene ukollardan urupmylarka bilemak. Ýöne şeýle keýpi sapasy hoşdy. Şu häkimlik bilen duşuşyp, o taýda kabinet ministriň e, oba hojalyk boýunça Jogapkärçilik edin Ese Esen Orazgeldiýewmi Esenmyradowmy şo bilemok şoň ünsem beremok familiýasyna sebäbi o ýaly serый myşkalar kän geçip gidýär biziň döwrümizde. Şoň ýanynda bu çykyp olary hormatlap şeýle gutlady. Şeýle biziň Türkmenistanyň Bitarap gaznasyna 2001 2100 ton pile gireni üçin sizi hemmäňizi Tüýs ýürekden gutlaýaryn diýdi. Bu näme diýer ýaly? Ýalançy-da, zyr ýalançy. Näme üçin? Sebäbi şu subbotnikler diýip bar-a, welaýatlara baransoň hemme tut nemeleri, derekleri çapdylar, köki bilen. A pile nämeden önýär? Pile tutuň ýapragyndan önýär. Derekleriň ýapragy, esasy tut dereginden. Ondan yzyndan çykyş edip, Mary welaýatyna, Lebap welaýatyna size buýruk, tut nähelini ekiň diýip. Öz-özüne garşylygyny görkezýär. Öz-özüne sözüne, öz çykyş sözlerini bar-a, irräk aýdan sözleri soňky aýdan sözleri bilen gabat gelenak. Zyr ýalançy. Ýöne şu taýda bar-a, halkyň Görkezesi gelenak. Halk agyr ýagdaýdadyr. Ekonomik, ykdysady çöken, ykdysady ýykylan barada aýdasy gelenak. Sebäbi pileden neme gelenak, nep gelmeýär şu ýyl. Bugdaýdan hem äzi bugdaý oragyny ak pata berýän diýip, özi giden-a näme üçin welaýatlara. Sebäbi bilip otyr bugdaýam ýokdugyny. Ýöne ýalançy. Näme üçin? Şu taýda oturmak üçin şu kürsüde. Ýöne şu kürsüde oturmak üçinem şu taýda adamlary bir gepli bilen şowly söz bilen doýurmak gerek. Şony edip otyr indi bu. Ýöne öz bähbidini ýatdan çykaranak. Şo eýýäm Dubaýa gitdi. On birinji iýuna çenli Dubaýda bolýar. Hökümet resmi sapary bilen. Näme üçin? O taýda uje zapasnoý aerodromyny taýynlap otyr. Türkmenistanlylar, ünüs beriň, Dubaýa gitdi. Ýöne siz hemmäňiz bilýäňiz-ä guşkelläň. Guşkelle hakyky guşkelle. Ow, Gurbanguly, sen Dubaýda gutuljak bolup oturma. Sen öz eliň bilen gol çekdiň-ä halkara şertnamasyny, jenaýatçylary bermek üçin. Sen o taýda ubeşi bosgunlyk soraryn diýip oturma. Seni hökmäni ýagdaýda mejbur bolup seni daşary ýurtdaky firmalar aldanlaryň. Olary boýun egdireris biz. Şolar getirer ýaly seni Türkmenistana. Şoň üçin öňünden men saňa aýdyp otyryn. Birinji iýula çenli Seň nemäň bar? Wagtyň bar. Birinji iýuldan soň wagtyň bolmaýar. Bagyşlarsyň, men uniwersitetiň territoriýasynda häzir çykyş edip otyryn. Şonuň üçin aýdym zatlar bolmagy mümkin sizde bärde. Indi näme üçin syýasatçylar soňky döwürde, soňky döwürde-de däl, şu öňden başlap Nyýazowyň döwründe tireparazçylyk ulandylar. Tireparazçylyk ulanyp öz maksat myradyna ýetjek. Muňa bir topar subutnama bar. Men size öňden hem aýtdym. Welaýatlaryň elitalaryny, welaýatyň partiyny funksionerleri, özüni görkezen göreldeli adamlary ýuwaş-ýuwaş bu Nyýazow Ahal elitasy bilen bular diskreditasiýa etdi. Diskreditasiýa edenden Gözüň öňüňizde görünip dur-da. Bir gur welaýatlardan gelen häkimler bardy witse-premýer bolup. Galany Daşoguz zatlardan Lebapdan ýok-a. Daşoguzdan bir ministr bolsa, Eýýäm gygyrýarlar. Näme üçin o Daşoguzdan çekipdirler, başga ýene birini öz ýanyndan çekip otyr. Siz bir zada ünüs beriň. Adamlar, bir zada ünüs beriň. Ine Daşoguzda, Daşoguzda näçe tire bar? Ýomutlar barmy? Bar. Garadaşlylar barmy? Bar. Gökleňler barmy? Bar. Ýemreller barmy? Bar. Çowdurlar barmy? Bar. Ondan başga özbekleriň bir topar tire taýpalary bar, o taýda tireleri bar. Bölünip duran. Bir multi näme nasionalny bir ýer Daşoguz. Internasionalny diýsek, kiçjik bu bölümde. Ýöne ine Ahal alaýly. Ahalda näme tire bar? Hemmesi Ahal tekeleri. Dogrumy? Ýak, alylylaram bar, bagyşlarsyň, alylylar bar. Kakadan. Ony unutdym. Balkany seredeli. Balkany tutuş ýomutlar. Dogrumy? Dogry. Maryny seredeli. Maryda saryklar bilen tekeler bar. Maryň tekeleri. Lebapda ärsalylar. Ärsalylar. Indi näme üçin şo döwürde şo Daşoguzdan ýa başga ýerden gelseler bir öz ministrini serediň bular näme özüni özüniňkini çekip otyr diýip. Hiç zada ünüs bermän. Hiç zada ünüs bermän. Şoň üçin şu döwür bara Ahalyň başlyklary hemmesi Ahalyň diýipdir. Türkmenistanyň başlyklary, ministrler Ahaldan boldy. Ine meselem alaýly. Ýolur Gurbanmyradow. Ýolur Gurbanmyrady kim getirdi? Aman Borjakow. Sentrabankyň başlygydy. Sentrabankyň başlygy Aman Borjakow getirýär Ýoly Gurbanmyradowy, Baýgeldiýewi, Paýjaýewi. Hemme banklar widuşçy banklarda şolar otyrlar. A näme üçin? O sentra siz aýdyp bilersiňiz Sentrabankda neme otyr-da diýersiňiz. Orazow. Daşoguzyň çowdury. Ýöne olar näme başga Aşgabatda başga bir bankda bardymy şo nemeden gelen? Daşoguzdan. Ýokdy. Ýokdy. Indi Ýolly Gurbanmyradow witse-premýer döwrüne gelende daş töwereginde nirden çykyp neme etdi? Hemmesi Ahaldan. Näme üçin şeýle zat boldy? Näme üçin Daşoguzda kadr ýokdumy? Ýa e, Lebapda kadr ýokdumy? Ýa Maryda kadr ýokdumy? Hemmesi daş töwereginde şo zatlyk. Ine daş at at nemänem atçy atçy diýip baýtal alan, olam Ahaldan. Näme üçin şeýle zat bolup otyr? Bütün Türkmenistan. Şu zatlary ýetirensoň, olar tapawut seredenaklar, şu tire paraçylygy seredip bara, öz tirämizden bolsun, sereden akly, akyl paýhasy barmy diýip. Olar o zatlary seretmän, şu hökümeti şeýdip ýykdylar. Tejribesiz adamlar getirdi. Muňa-da subutnama ana Baýtal aýtdy öz çykyşynda. Sen ana sen ýokdy işden kowuldyň-a diýip. O guş kelle aýdýar-da. Işden kowuldyň. O Köşiň bolnisasyny seni Ýolly Gurbanmyradow işe girizip, şo taýdan seni ýuwaş-ýuwaşdan gulagyňdan çekip ösdürdi diýýär. Sen ony satdyň diýýär. Men aýdan sözlerim däl-ä bu zatlar. Men aýdym sözlerim däl bu zatlar. Şolaryň aýdan sözleri. I şo döwürde ine size näme şo rezultat. Bu Berdimuhamedow nirden gelýär? Tejribesiz adam. Sebäbi muny çekdiler. Şu geljekki hökümetde adamlar men aýtjak zadym tire paraşçylyk zady ulanmaly däl. Adamlary bara wezipe goýjak bolsaňyz wezipe şu konkurs na osnowada goýmaly. Tender na osnowa. Öz teklibini, öz programmasyny goýar ýaly. Şo taýda siz komissiýa boýunça saýlar ýaly. Şoň edip biljek zadyny göwnüňize ýakýarmy, edip bilermi, göz ýetirmeli şo zatlara. Eger biz şo zatlary etmesek, ýurdumyzda şeýle ýaly guş kelleler häzir oturyp, hemme welaýatlara öz başga guş kelleleri ugradyp, ýurdumyzy çökdürip otyr. Ýene bir zat aýdasym gelýär. Syýasatçylar barada, daşary ýurtdaky syýasatçylar. Öz maksat-myradyna ýetjek bolup her hili zatlar oýnar. Bir ine o Şwesiýadaky pensioner Çykyp aýtdy bir demesine. A o biziň çykyp gelen wagtymyz Daşoguzdan milisiýalar gelip bizi üstümize nemede otyr basdyrdyjak boldy otyr dedi. O döwürde men düşünemok. Seň döwrüňde how. O pensioner. Towuk diýmäýin saňa indi. Pensioner. O döwürde kimdi? Çary Ýarow ministr внутренних дел. Bolýa Çary Ýarow bolmasyn. Gasymow boldy. Gurban Gajarow. Oň birinji orunbasary kimdi? Operatiwnyý iş boýunça, hemme zat boýunça. Geldi Gurbanow, seň obadaşyň Balkandan. Näme üçin Daşoguzdan milisiýalar getirýärler? Sebäbi Daşoguzyň miliseleri döwletçiler. Şo döwürde bir hökümet üçin ýapyşýarlar. Prikazy gowy ispolnýat edýärler. Parahorluga bara burnuny sokmaýarlar. Şoň üçin getirdiler olar. Şu zatlary. Sebäbi döwlet üçin ýapyşýarlar. Indi men şu zatlary aýdyp otyryn-da size. Bular häzir şo metodam bara siziň daşyňyzda oturyp, daşy ýurtda oturyp kelläňizi ýuwup otyrlar. Kellelerini ýuwup otyrlar. Ine serediň ýakynda ýene mitinge çagyrdylar. Neme boýunça? Ka men aýtdym, kanun boýunça iki elläp götürin goldaýan diýip. Ýöne biri çykýar o taýda mitinge çagyrýas, ikinjisi çykýar şo taýda ýene biz hormatly prezident, hormatly prezident diýjek bolsaň o taýda oppozisiýanyň arasynda näme edip ýörsüň sen, eý? Hormaty nirde galdy oň, hormaty? Sen hormaty bolsa, sen şoň hormatyň bar bolsa, näme üçin Tursiýada ýörsüň sen? Türkmenistanda galaýmaly eken-ä. Galanlaram bolsaň başga bir başga hereketler bar ýaşlaryňky diýip. Olaram aeroporta çykydy. Häzir o taýda zapret bolsa, zat bolsa çykaýly çykar. Näme üçin siz biziň eden hemme metodlarymyz DWT-niň eden metodlaryny sen täzeden powtorýat edýäňiz, ýene oşibka edýäňiz ol. Oşibka o zatlar. Hakyky ýalňyş. Ýöne hakyky siz Türkmenistan üçin ýol açdyrjak bolsaňyz, bütin общественный rezonans etmeli. Adamlaryňyzy bütin telewideniýe zatlar özüňe çekdirmeli. Anadolyň ýakasynyň köprüne çykyň hemmäňiz 100 adam bolup. Iň strategiçeski wažnyý obýekt o Ýewropadan Aziýa geçen köprüler. Şo taýa baryp hemmäňiz 100 adam bolup çyksaňyz, hemme bütin dünýä sizi bilýär. Bütin dünýä çykyp neme? Ras indi naruşat etjek bolsaňyz siz kanuny. Onda naruşat stoýuşy naruşaýny etmeli-de. Ýa nädogry aýdýanmy? Şonda hemme telewideniýede TRT-de gelýär siziň ona. ATR-em gelýär, ATV-si gelýärmi Türkiýe. Hemmesi gelip sizi snimat edýär. Ýöne men siziň gitjegiňize ynanmaýan. Gitjek adam bolsa, eýýäm barardy Eýranyň üstünden, Özbegistanyň üsti bilen, Gazagystanyň üstünden bilen. Ana studentler girjek bolup otyr-a Farapdan. O barada Azatlygam aýdýar. Gitjek adam giderdi eýýäm. Ýol tapyp giderdi. Ýöne siz gidesiňiz gelenok. Ýöne çynyňyzy aýdyň, gidesiňiz gelenokdy. Bize pus pasportyny möhletini uzaldyp bersinler, köne pasportyny, şu zagran pasportyny legalny etsinler diýip, şoň üçin çykmaly. Şoň üçin barots etmeli. Sebäbi siziň hemme hak-hukuklaryňyzy ýykyp otyr bu. Bu guş kelle, bu kaşşeý. Onsoňam iň soňky nemesini bagyşlaň adamlar, iň häzir gutaryp barýan. Men ötünç sorasym gelýär. Raýatlyk diýen zat arapça gulçulyk däl eken. Maňa düýn biziň türkmenlerimiz Saud Arabystandan jaň etdi. Bütin Gurhan boýunça ylymdar adamlar şolar aýtdy. Irraýet diýen bir çopan diýdimi, onsoň irraýe diýen baýdak diýip neme terjime edip bolýar diýdi-da. Ýöne gulçulyk diýdi. Gulçulygyň nemesi diýdi, terjime nemesi sözi diýdi, başga diýdi. O gyrnaklaryň sözlerem başga diýdi-da, bir topar zatlary. Şonuň üçin men bilmän aýdypdyryn bu zatlary. Şonuň üçin ötünç soraýan şonuň üçin sizden adamlar. Sag boluň, indiki duşumyza çenli.